Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan we işleýän türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy rüýanyň ykbaly nähili boldy. Mundan bir näçe ýyl boldy. Ejesi Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan Rüýa adly türkmen gyýjagaza ejesinden aýrylma kopynyň awananyň barada maglumatlar berilipdi. Rüýanyň ejesi arzu Türkiýeden deportasiýa edilme kopy bilen ýüzüýüz bolan soň bu ýagdaýyň öňüni almak üçin Change.org adly sahypada kampaniýa başladylypdy. Meni ejemden aýyrman ady bilen başladylan kampaniýanyň gollawçylary barha artdy. Şuň üçin bu çäre ses berenleriň sanynyň 15 000 golay bolandygyny aýdylýar. Ýogsa da şol kampaniýa başlaly bäri nähili tejribeler başdan geçirildi. Onuň nähili netijesi boldy. Arzu ýaly Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan beýleki türkmenler bu tejribeden nähili peýdalanyp bilerler. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine bugün rüýanyň ykbaly barada gurrun golgap, rüýanyň ejesi Arzuwy gepleşigimizde myhmançylyga çağırdyk. Arzu, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldin. Hoş bulduk Döwlet. Arzu ine şuňky temamyz bilen baglanşykly Azatlyk radiosy halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin Azatlyk radiosy adly Facebook sosial ulgamdaky sahypada şeýle-de azathabar.com adly internet sahypasyna Türkiýe rüýanyň ykbaly nähili boldy diýip forumlar açdy. Ilki bilen şu forumlara garlylan käbir tesirler bilen tanış etmek isleýän dinleyijilerimizi, okuwçylarymyzy we seni soňam şu soňky ýagdaýlar barada rüýanyň ykbaly nähili boldy diýip berilýän sorawlar, gyzyklanmalar üçin senden jogap maglumat almak isleýän. Inha Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosy adly sahypada açan rüýanyň ykbaly nähili boldy adly forma garlylan tesirlerden käbirleri Mehri İskenderoğlu adly bir okuyjymyz, dinleyijimiz goşaraýatlyk Türkiýede problema däl, emma Türkmenistana gadagan gidip o taýda galarsyň, 6 aý soňam öýüňe gaýdarsyň diýip tesir galyrypdyr. Joraul Babahanowa diýen ýene bir dinleyijem, muň çäresi goşaraýatlyk bolsa super bolardy diýip öz pikirini beýan edipdir. Selen keser diýen ýene bir dinleyijem, goşaraýatlyk bolmasa da bolar, ýekece gedek günä geçişlik etseler yeterlik diýip öz pikirini beýan edipdir. Yemen Nur Bayramkuliýewa diýen bir dinleyijem, näme üçin bolmaýa bu haksızlyk diýip öz pikirini beýan edipdir. Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasyndaky Türkiýe rüýanyň ykbaly nähili boldy adly forma garlylan käbir tesirlere munha şeýle aýlar diýen bir okuyjymyz, hemme işimiz çözüldü-de diňe bu garlymy barabir ütgeýän zat ýok, hemme zat öňkü bolşýaly, hemme kişi öz jübüsini doldurýar, garyb adamlar hiç kime gerek gel. Garlykdan näme etjek bärde gezip ýörsiňiz, hemmeniz çağa dogurup, hemmeniz bile elinizden tutun, hemme öz ýurduna gitsin şo taýda o ýaşaýalyn diýipdir. Aýlar şeý diýipdir de, hawa. Onuň Dilfuzo diýen ýene bir dinleyijem, şu Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasyna açylan foruma menem arzu ýaly Türkiýede çağa dogurdum we gejejek gyzym bar. Men nähili boljak ýagdaýym çağamdan aýrylman, bu işi çözüp bilermi diýip pikir edýän, ýardam edin, bir kanun çyksyn diýip tesir ýazypdyr. Ine arzu tesirleri senem dinledin, dinleyijilerimiz hem dinledi-de. Inni rüýanyň ykbaly nähili boldy? Arzu, sen gyzyň ykbaly, sen öz ykbalyň nähili boldy? Hawa. Şu kampaniýa başlandan bäri nähili tejribeleri başdan geçirdiňiz? Şu arada bir maglumat beräýsin Arzu, sende? Sadece ol indi şu kampaniýa başlatdykdan bäri gollar 15 000'i geçti. Türkiýe medpuaty sorap idapdyr, adamlar sorap idep kömek etjek bolýar, bir ýolu bardyr diýip sungat işgärleri, aýdymjylar, şahirler, şeýle adamlar, şäher hekimlikleri, bir ýerlerden bir advokat
matbuatlar maňa jaň etip ızarlap meni tapjak bolup zenal haklaryny gorayan kuramalar şeýle yerler hemmesi sorap nimet otyr. Yine şu adamlar maňa şeýle diýerler. Ýöne Türkmenistan beýlerini biz bilýäs. Ýöne türkmenler sen ýaly bolup birinji sapar beýle bir kampanya çykdy orta. Şoň üçin hemme şuňla gyzyklanyp otyrdy. Şoň üçin hemme uje rüýa kim nirde ýaşaýan, näyle boldy, näme üçin beýle boldy, hemme gyzyklanyp otyr. Men adamlara şunu şu ýerde paylaşın, şu ýerde Facebook'ta, Line'da, WhatsApp'ta, orada berde, şurada yazın diýmeme gerek yok. Özleri yazıp, özleri edip, özleri näyle kömek edip bolýar diýip ýöne ýol görkezip gorap otyrlar. Arzu, bu ýene orada sorajak. Bagşa sözüň bölüm bolun. Şu kampaniýany gollaýanyň arasynda kimler agdyklyk edýär? Şu Türkmenistanly köpçülükden şol Türkmenistanyň daşardaky diasporasyndan näli ýa-da İstanbullu, Türkiýede işläp ýörenlerden, ýaşap ýörenlerden gollaw gelýärmi? Kimden has köp gollaw gelýär kampaniýa? Gollaw türkmenlerden gelen ok türkmenler çağaları barsa da öýünde ýaşyryp koýup men beýle del, meniň wizamam bar. Gorku da şu gorku diýwaryny, gorkun dagyny ýykyp bilen oklar. Şu Türkmenistanyň adamy 40 ýyl daşa ýurtda ýaşasa da ýene içinde şu gorku bar. Türkmenistanyň hökümetiniň gurdugy gorku var içinde. Türkiýede Türklerden, Oruslardan, Gazaklardan, Amerikanyň bir dünýä hemme ýerde ýayın yapan gazetasının Türkiýedeki temsilcisi şoňaly adamlardan kömek var. Şolar gyzyklanýar. Ýöne türkmenler gorkup otyr. He, sen gorkan okmay. Ay Türkmenistana baranda beýle bolar. Şunu oýlanyp pikir eden okmay diýip şeýtdir samsyksaklar aýdýarlar da maňa. Menem şoňa güleýin ağlaýynmy diýip hayran galyp durýan. Men uju gorkjak ýerim kalmady meniň. Men çağam şu taýda azar görüp otyr. Men nämeden gorkaýyn? Soňunda getirip meni kesjek däl şolar. Türkmenistanyň KGB'si gelip seni tutup gider, şeýdik gider, beýdik gider diýip meni gorkuzjak bolýar türkmeniň raýatlary. Türkmenistanyň KGB'si özüň ýurdundan başda çykybilsin. Men ýanyma gelsin şolar şu. Men İstanbul'da Beşiktaş'ta ýaşaýan. Adresimi bereýin. Şolar gelsin. Şu Türkmenistanyň prezidenti men ýanyma bir gelsin şolar. Men hem şunu isleýän. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy rüýanyň ykbaly nähili boldy. Arzu inha özüň ýaly şo ýanky tesirlerde de wa dilfuzda da ýazypdyr. Onuň umumyň gelýän sorawlaryň köpsem şeýlede. Şu özüň ýaly şu Türkiýede bir kanun ýagdaýda ýaşaýan beýleki türkmenistanlylar hawa şu sen şu alyp barýan kampaniýaňdan, tejribeňden nähili peýdalanyp bilerler. Şolar näme etmeli? Mesela şu keşke şeýle bolsa, keşke beýle bolsa diýip hereket etmen öýünde oturmaly däl. Bir maşgalany bölmek, aýyrmak, o ýerde ýaşa, şu taýda ýaşa, bärik gel, bärden git diýmene hiç kimiň haky ýok. Sen Türkmenistan raýatysyň, Türkmenistan hökümeti sen ýaşaçak ýeriň sana görkezýär. Olsaň sen şu taýda nädip ýaşamaly diýip soraýan, olaram nädip ýaşamalysyn sana aýdýar. Soň kimiň bilen ýaşaýan diýip soraýan, olaram sana şoň bilen ýaşa, muň bilen ýaşap bilen ok diýip görkezýär diýip beýle bir zat yok. Her insan öz erkligi vardır. Her raýatyň azatlygy, hakkı, hukuku vardır. İslen yerinde ýaşaýar, islen yerine gidibilýär, islen zadyny edibilmeli. Yaşamanyň kanuny bu da. Beýle bolmaly. Menem şunu aýtjak bolýan, hemme kime şunu aýtjak bolýan. Men rahat ýaşaman öz erkligi gowurýan. Men şoň üçin öz erkligim üçin göreşýän, şoň üçin savaşýan, şoň üçin ýaşaýan men. Belkim men ýaly öýünde pikirlenip hiç kime aýdy bilmän, içine basyk koýan türkmen raýatlary vardır. Şonu basyk koýmaň doganjan. Şunu aýdyn içinizdekini çıkarın. Sen dünýämiň için geldin. Sen insansın. Şunu ýadyndan çıkarma. Şu Türkmenistanyň döwleti, hökümeti de raýatlaryny kösep oturandan utanmaly, utanç duymaly. Şolaryň ýüzü kızarmaly. Şunu aýdaýyn men. Ine şoň ýaly ýagdaý. Telewizor aýtsa ýaşasyn Serdar, garaşsyz bir tarap Türkmenistan, saz çalýar, iki adam ýaşuly öňünde çay demläp goýýar, gök çay. Şeýdip iki çörek döwlen, şeýdip ömrü geçip gidýär. Men şolara ýüregim ağrýar. Arzu köp sag bol Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin. Selam, sag bol. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Dünya Türkmenleri